Bismillahirrahmanirrahim. Subahat-ı 91 Togdan Birlenci Sefe. Otağda da, -da yankı, önkü aydıp barşi, ödünü hesabe çekip, muhakkuma çekip, ödünü mehkum etti. Sen namazı okuyana, doğru okuyana falan, son aydıp barşi, son yedi. Ödünü nesihet etti. Qidim sana etken, gelinim teneş. Biz de bayat etmeli. Beşer bolsan koyaf ali, beşerini, abas isna Men ha vağan arif alim adam cinas getirdi. Iki dana beşer beşer. Her gait bir manan beri. Öni lafzda müşterek. Beşer bolsan, adam oğlu bolsan, qoy terk et afali beşerni idi. Ni kelime türkmen idi, qoy demekdi. Afali beşerni, afal cem fel beşerni, beşer yani ilki beşer tereke. Bi gunah işlerini epperda beşer bolsan, düşün sen. Açan adam olacak ki. Avas <laughs> öt görmegil, yani bihude geçirmegil isna aşer. Yil on kayin, isna aşer on kayin. Bir yil on kayin değil yedi. Yil on kayin bihud geçirmede inni bir ibadete maşgul olacak bol deyip ödüne nesiyyat et. sen halkara fukran emel buus velikin da batinin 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 mahluklaryň arasynda fuqran amal bolýar. Lebasy derwişi gaýyp ýan, yamaly, peýwentli, uzyn, sallam sajam rakkeýip ýan. Taqwa adam bitirýän ýeňde sewasyna kän gözläp durma ýa. Ýöne il uzyn köňek gaýyp tirdiýdirjek bol gaýyp ýan. Il ene sünnete mutabyk köňek gaýyp tirdiýdirjek bol ýa. Utunýan ina peygamberine mengdeş bolmaklyk ina e, amay bir libastan hedef näme libas iki uly hedefi wa bira bedeni soqtan qadgandan saqlamak bir ikilenji tani awrat yerini örtmek oňa benaan uzin könek kay könek kay mekten awratyny örtükli bolmaklyk islenmeklikdir matlup şodur maqsad şol hedef şol ol hedefi zirpa koymaklıktan süreyim. Ina khilafe sünnet bolan libaslar <laughs> geyil. <laughs> Sunneti mutabakli sünnet libas geymeklikte utanmak yok. Ama sofallah yara ki sen uzun sünneti mutabak koynak geyiptirsin. Yönü ilin arasında utancun bar. <laughs> Yörygün da utanyan il sana takwa il sana alim il sana sofidi isin dibet yang dib riyaw chin et yang dib özün qaralıya Ina izda şeýle nesihet etdiň, ýene guş edeň, gulağa saňak diýip ýyky beýtde, ýene bir serzeneş etdi öz nefsini. Öz diýdigi şu nefs diýdigi, öz diýdigi de özüni diýdigi türkmen nefs, arabi türkmenä geçirdik, nefs özü diýdigi. Özüni serzeneş etdi diýdigi. Yanar khonsa mesen qawlunda yanar, ohudi nakhli, nakhli hergiz bermedi ber. Ey Allah yar diye öz öd nefsine, ödüne. Er misin? Ya ner ner kelime farsi. Ya ner misin? Erkek misin? Khunsa misin? Khunsa diyeni hatın nişan misin? Kovlunda yanar. Kovlunda diyenip tuğun. Şimdi kovlun nerede? Alem mucerredatta ruhlarımızda zoraçti. Elastu bir Rabbikum dedi Hüday Teala. Şöyle ruhlarımız bela deyip cevap el dedi. Yine alastu bi rabbikum diyenne kalu bela. En tarabbu ne deyip taşanna. Ne mi deyip kolundu durmayan. Kudayi bendelik etmeyen. Uhudun nakhli. Şu misaki ki kudayi Şu uhudun ahdın cemu da. Şu kudayi beren ahdın. Darakhti. Hergiz miwe bermedi. Yani. Iymiş farsi. Türkmen. Miwe iymiş diyendir. iymiş bermedi yani bu tadı istaharatı var. Şol Hudaya beren ahdimedi bir hurma bağı meydes etti ya. Şo bağda miwe bermedi yani eee miwe bermetti yani sen ahdında durmadın da. Amel etmedin deyip aytı ya. Ena yine iqbeyt. Yaşın yetken sayı feylin seni yaş. Gözün yaşı baş. yaşın yetken sayı. Yani her şey yaşın ötü verse, karrıydığın sayı, senin etken işin oğlancık yani. Yaş, misli cevanan iş etken. Tabi, inat, havan izine düşüyen, yaş oğlanlar, Eh jawanlar, naw jawanlar, aada shamaqlygy, tashtada wala tattabi'ul hawadi ya Havaga <laughs> gidine düşmen diye. Sofa layer öz özünü karalıya ey nefsim diye ey özüm ey Allah yar. Sen karrıydın <laughs> say etdiğin işin oğlançıkların işi anap tabi. Diye. Gözün yaşı kanı. Gözünden akdıran yaşın da mı Hudaydan korkup? Ağlım yana. Ey mağzı yok baş. Ey mağzı yok baş. Ey akılsız adam diye de. Akıllı adam ömrü ötüp bariya. Eden günahlarına nedamet edip de tövbe ederdi diye. Ka kanaat medenin medeni ga aç gözün aç tamo boyi görünmey buydan gaç. Ene kanaat medeni qanaat kanaat hazinatına kanaat diyen bir hazine aç göz aç gözün açta gözde. Gözün açta bolsa kanaata bak. atlı ol dedi ki. <laughs> El gina gina nefs deyiptir de Peygamber Aleyhisselam. Bayilik kanaatlıktır deyiptir. Yine bu da şuna itdiye. Dünyanın yedine çocuk bulaşıp görme. Ağaç koydun kanaat medenini açay. Kanaat diyeni hudayın berer adına radiyy ol oturmaklı gait Tama boyu. Tama boyu görünmen. Görünmeyi diyen, görünmeyen ka, tamalık, milletten tamakin bolmaklık diyen, boyu munda da istara wa tamakinlik bir adam emeng de şetdi. Şo boy görünmäke bu inden gaç, itinden gaç. Yani çemetinden barma diýdigi. Kanaatly bol diýip tapsyr berdi. Saçylmazdan burun saçqıl ödüňni, toralmazdan burun sorgul ödüňni. Ene Hop. saçılmastan burun yani çürümezden burun özün bir çürüt yani ölmedi bu tu qabla anta mutu, diydigi ölmen bir özün öldürdü gör soral manqanda soraldı gör de yani şu şu bir neçə səfədən bəri gəliyəni soral manqa soral gəlişi özü sorak gəlişi inna yani Allah yar qocamızın edən işi yani ha, musulman doğanlar Allah can din dünyamızı abad edib pek agide bilen yaşap, pek agide bilen dünyadan geçmekligini, ulu qaygymyz, beyk qaygymyz ahiretimiz bolmaklyny Allah jan bari meden etip etsin. agdlaryny bir edip ittihad we hembestigilik bilen aram we pek pek aqidede yaşamaklyny Allah jan dünýäň bizim bar salamadan etip etsin.